Esenlikler yurttaşlar, Kiçaşı, hoş geldiniz. Esenlikler yurttaşlar, hoş gördük kardeşim. Yurttaşlar bugün gariplaştırılan yani yürüyte gariplaştırılan Türkmen dili hakkında araştırmalar oldu. Şüphelenme var. Taş devrakta sinet bilen adaylarımız var. Şu hakta var. Kurundöşlük geçti. Bu dilin bay olanda yani ulanışlı olanda nahit peydalar var. Edip bizim kâli yürütüler, gariplaştırılan adayında nahil diyanlar geçti. Şu kurundöşlük. Buyurun kardeşim Ayça'nın varsa doldurun. Aslında bildik geçmeli değil de aynı neme de bizim halkımız kən bir da üns veren da esas üns vermeli biri dildir. Sebebi birimiz bilen insan bilen dilin üstü bilen düşünşendir. Onun için dil katı önemlidir. Aslanlar Türkmenin bay dili olmalı, katı bay dili olmalı. Yönü var, bizim dil katı şeyler var, gariplaştırılıptır. Bana denemeden başlasak ne? Diyelim şu Cumhuriyetin dönemi bilen başlasak mı? 1924 diyelim şu an. Neme diyorlar da o tarz yani. Neme bölüyorlar, respublikalara bölüyorlar. Şol bölen tam her respublikanın tarihini ayrı yazmasını isteýärler. Yani rahat kızıklanıp okudum da her neme döredilen şovatka respublika özü, Kazak, Kırgız, Türkmen respublikaları ayrı nemekmeli bolýar. Tarihini yazmaly etýärler ve diller hem şo ýerde aýrylýar. Özbek dili, Kazak dili, Kırgız, Türkmen dilini hem şo ýerde aýrýarlar. Dil aýrymçylygy etýärler. Aslında bu bir coğrafyanı paylaşan milletler de bular. Hiç buların tarihi hem ayrı bolmaz, diller hem ayrı bolmaly däl. Yine Yüpek yolu vardır. Şu Yüpek yolunda yekece dil vardır. O da Türki dilidir. Bir Türki dilinde düşünşen ekenler adamlar. Emma nemenin Sovetler gelenden son muny bilkaslayın yürüte elde tutmak için hem tarihini bölýärler hem bu diller var parça edip bölýärler ve şu ýerden başlaýar dilimizin degradasiýa bolmasy. Mesela yine görnükli bizim yenilikçi, jedidçi dilçilerimiz var. Muhammed Tolu Atabayev yani. Olaram görýäňizmi 40 ýaşyna ýetip ýetmäni tarpataýyn ölýärler. Bu bir kaslayın bulary ortadan aýrýarlar. Şular geliştirmesin dilidi. Ve şol 100 ýylyň dowamında bara bir geldi başta bir araplaşma boldy. Ondan soň neme geldi, Ruslar geldi, nemetdi, bizim dilimizi aldılar, bilýäňiz, kirillitsa geçirdiler başta. Rus alfabetine geçirdiler. Ondan soň şöýdi we bir nemetdiler, bozdular. Ondan soň Rus köplenji Rus dilini getirdiler. Bütün halklar üçin gepleşme dili bolarak Rus dilini getirdiler. Kän Rus dilinde gepleşýärdiler we bizim dilimizi dilen bir dinamikdir. Bunu mudama östürüp täze sözcükler bilen, döwre göre sözcükler bilen doldurup durmasaň dil diýende degradasiýa geçýändir. Ve bu yılların dowamında şeyde bunu degradasiýa geçirdiler ve bugün dilimiz hem gaty garyplaşdy hem durduk yerde durýar. Dinamizmi ýokdur munyň. Halbuki bir dil bar, gaty önemli zatdyr. Bir dil milletin medeniýetini, taryhyny, ummatlyklaryny nesilden nesile geçirýän bir araçdyr bu. Meselem bir millet dilini yitirse,
o millet var ya, medeniyetini, tarihini, şahsiyetini, doğamlılığını yok edendir, yok bolyandır. Yani buna dil deyip demet geçip bolmaýar. Dil hukmani ýagdaýda dinamik bir derejede özüni östürüp, baýlaşdyryp, madama özüni gelişdirip durmalydyr. Bolmasa dil yok bolup gitýändir dil. Ve meselem dil izygy derli, ütgeýän we ösýän dinamik bir guruluşa eýedir. Medeni, sosial, teknologik, şahsy faktorlar dilin evolýusiýasyna möhüm rol oýnaýandyrlar. Meselem, bul şu faktorlar bardyr da, käbir faktorlar. Bular dilin dinamik guruluşyny canly tutýandyr. Meselem, ine bir faktor alsam da, ine şahirler, ýazyjylar bolýandyr. Ine krylaty sözler diýip bardyr ruslarda, ganatly sözler. Şu sözleri şahirler, ýazyjylar tapýandyr şu sözleri. Şu ganatly sözler diýip şu gowy ýazyjylaryň, şahirleriň çykaran eterlerinden ganatly sözleri milletin içine alyp ullanýar da okandan soň. Ullanýar, bak bu sözlüklerim bu dile goşulyp dile baýlaşdyrýandyr. Emma biziň şu wagt ne adam şekilli bir şahirlerimiz vardır, ne ýazyjylarymyz vardır. Şonuň üçin biziň bu dil gaty nemetdi. O da bir faktorlaryň biri da dili garyplaşdyrmany. Onsoň ine bilim, teknologiýa, media, internet ösýändir. Munyň bilen bu teknologiýanyň ösmegi bilen, internetin, sosial mediýanyň gelmegi bilen, bilimiň ösmegi bilen täze sözler gelýändir, girýändir nemen içine. Şol gündeme gelýändir we şöyle bir zat bardyr da, ine ol gelýän sözleri öz türkmen diline geçirip ullanışa goýbermegem gaty möhüm zatdyr. Meselem, selfie diýip bardyr, hemme bilýändir. Selfie edip özüni çekýändirler. Näme üçin biz şu selfie diýen sözüni öz türkmen dilimize geçirip meselem özüni çekmege, öz çekim diýeli meselem, özüni çekmek diýeli. Şo sözü türkmençe geçirip muny gündeme girkizip, o da bir sözümize baýlaşdyrýandyr da, teknologiýanyň ösmesi bilen bizim buna aýak uýdurup, şonu bilen bile, döwür bilen bile ýöremek üçin bu sözleri hukmany ýagdaýda şu öz dilimize geçirip ullanmagymyz gaty möhümdir. Ondan soňra mine milletara nemeleri bardyr. Ara gatnaşyk bardyr, sewda bardyr. Gidip ine sewdalaşmak, meselem dogallarymyz bardyr, özbekler bardyr ine. Olar bilen nemetmek, sewdalaşmak, migrasiýa, daşary ýurda gidip gelmek, zat etmek. Bulam nemeni, leksikonu, senin söz leksikonu baýlaşdyrýandyr. Meselem, özbeklerim biziň nemaka doganlarymyz bolýar da. Bir türki nemeden gelýär, olaram türki ullanýar, bizem ullanýar, şonu bir-birimiz bilen alşyş edip, täze sözçükleri ýene-de özüň leksikonuňa getirmek, bu da dili baýlaşdyrýandyr. Ine biziň meselem ýurdumyzyň içinde etnik toparlar bardyr. Şu etnik toparlaryň, näme üçin şu etnik toparlary östürmek gaty zerurdur? Näme üçin şularyň özbekler bardyr, başga etnik toparlar bardyr, şiweler bardyr. Näme üçin şularyň özbek mektepleri diyelim, özbek mekteplerini ayrı mektep açıp zat edip şolary östürmegem öz dilini östürmek ýanakdyr. Köp dillilik olan bizim türki dillerimiz. Türk dilinden gelýär olaram. Olary östürmek diýmek seniňem köp dillilik. Bu köp nemelilik, dillilik seniňem dilini täze sözçükler döredip, olardan senkiden goşulyp täze söz döredip, bulam dile gaty uly goşandy bardyr. Emma bizde şu wagt ne internet bar, ne bu etnik gruplarymyzyň ýa-da dogallarymyzyň nemelerini mektep açyp zat edip östürmänimiz üçin bu da biziň dilimize garyplaşma getirendir. Yani şu kicicik faktorlarda ýa-da bu faktorlaryň ne derejede dili baýlaşdyryp dinamik etýändiň farkyna baram zatda. Mesela bizim dilin garyplaşmasy ne derejede täsir etýänini da ene maşgalamyzdan alaly. Ene bizim bir maşgala diýeli.
Maşgala bir jemgyýetiň kiçijik bir öýjügidir, ha? Ýöne ine maşgalaň içinde ine er we ayal bir-birine düşünşip bilenok. Näme üçin aýryşma kän bizde? Näme üçin maşgala institutumuz bozuldy bilen bugun? Ha? Şunuň iň köp şunu täsir eden faktorlaryň biri dildir. Näme üçin? Men daş döwregünden wara kän eşitýän da en atalaryň men aşagam bilen düşünşip bilemok diýe. Men şoňa da düşündirip bilemok diýe. Näme üçin düşünşip bolana? Sebäbi dilimiz gaty garyp. Gaty garyp. Ene şu bilimsel bilimiň tasdiklan zady bardyr. Bugun bilimsel bu nemedilendir, tatbik edilendir. Näçe diliň baý bolsa, şonşo beýninde düşünme, oýlanma alanyň giň bolýandyr. Ve bugun bizine är hele bir kiçik maşgalanyň içinde är hele bolup bir-birimizi düşünşip bilemzok. Näme üçin? Sebäbi içimizdäki duýgularymyzy beýan etmäge biziň sözcüklerimiz ýetenok. Ýetenok, beýan edip bilemzok. Bir-birimizi dogry bir şekilde, dogry sözler bilen bir-birimize sözümüzi çüktürip bilemzok. İki erişkin adam bolup düşünşip bilemzok. Onsoň biz çağalarymyz bilen nädip düşünşmeli? Düşünşip bolmaýar. Meniň meselem ýurdun içinden gyzym bilen gürleşýän weli biraz türkmen dilinde başlaýar, soňra türkçe diline geçip gitýär. Näme üçin? Eje diýä men diýä saňa diýä düşündirjek zadymy türkmen dilinde düşündirip bilemok diýä. Sebäbi dilimiz ýeten o. Ve ine bugun näme üçin biziň jemgyýetimizin içinde gaty söwünç, paýyş söwünçler köpelendir. Näme üçin köpelýär? Sebäbi biz bu dilimiziň eksikligini şol söwünç bilen ýapýar. Näme üçin nemetýär bir bilen gürrüňleşýän, urşup gitýän bilen gapdaldan garşyňdan derrew söwünç gelýändir. Sebäbi seniň bilen düşünşme bu adamyň sözcügi ýetenok. Ve taňa ol bar bilýän içiniň gaharyny, gazabyny taňa düşündirip bilmeýän duýgusyny taňa söwünç bilen jogap berýär. Ha düşünüň biziň häzir garşymyzdakiden söwünç eşitýän bolsak, demek bu içindäki duýgusyny çykaryp bilmäni birinçi söwünç bilen taňa jogap berýär diýmegidir. Bu näme üçin örgütlenip bilemzok? Ine bir maşgalada düşünşip bilemzok. Örgütlenmede maşgaladan başlaýandyra. Näme üçin örgütlenip bilemzok? Sebäbi bir-birimizi düşünşip bilemzok. Bir-birimize duýgumyzy düşündirip bilemzok. Şonuň üçin bugun örgütlenip bilemzok. Ne örgütlenmäniň bir aýagy maşgalada başlaýandyr. Ine biz maşgalanyň içinde bir erkele bir-birine duýgusyny düşündirip bilmeýän bolsa, näme üçin bir erkeleýin nemesi, näme diýler oňa? İkisiniň bile ýaşamasy onuň bir-birine çykaran duýgusyna baglydyr. Ne derecede duýgusyny düşündirip bilýän bolsa, şo derecede bu maşgala has berkdir, jebisdir. Emma bugun wara düşündirip bilemzok bir-birimize sözümüzi. Şonuň üçin maşgalalar berk däl, daga ötýärler. Onsoň biz nähili örgütleneli? İki adam, en ýakyn adam bir-birine duýgularyny düşündirip bilmese, biz jemgyýet bolup nädip bir-birimize jebisleşip bir-birimiziň sözüni düşündireli bir-birimize. Mekteplerine bir aýagam, örgütlenmäniň bir aýagam mekteplerde öwrenilýändir. Muallima diýenni okuwça düşündirip bilen o, okuwçynyň amany alma kapasitesi ýok. Ýok, beýnisinde düşünme alany kiçik bolansa, yetersiz söz bolansa, ne onuň alma kompetensiýasy bar, ne muallimiň muňa düşündirme ýetenegi bar. Ve bu dil garyplaşma diýip es geçmeli däl. Bu dilin garyplaşmasy bugun biziň iň esas problemalarymyzdan biri. Doğru.
Ben devam edeyim. Ya siz devam edin. Yine devlet kuruluşu olan yurtlar diyorlar ya da devlet vakfini idaralap bilen yurtlar diyorlar. Yani Rusya bizi basıp geldi. Orta Asya'dan basıp yani Amerika'dan. Ondan soň şunun birinjilik bilen edeni işi dilini getirmekdir, yani öz dilini söýdürmek. Ya o näde söýdürýär? Ya senin taryhyň fiýle, senin bagşyň, yani bagşyň başga ýerden şahyrlaryny ýatdan çykartýar da öz şahyrlaryny getirýär. Öz goşgularyny, öz aýdymlaryny getirýär. Onuň döwlet edarasy diýip adlandyrylýan edaralarda da birinjilikden öz dilinde, yani basyp aljynyň, yani rus dilinde türkmeni suratda bilmeli. Yani mekteplere şonu, o ýokary okuwçylara ýene şonu tokýarlar. Onuň sen halk köpçüligi normal adam hukmunda özüň duýjak bolsaň rus dilini bilmeli. Edil şu adam şonuň ýaldyr. Aşgabatda hatam bahs edýärler rus diline. Täze mektepler açyp böler, ýene böler. Onuň ýene sredni statistik, yani orta ýaşaýjy vatandaş bir ýerge işe girjek bolýar, ýa bir zat öwrenjek bolýar, rus dilinde bar da diňe. Ýani kaç aýdymam rus dilinde öwrenýär, goşgynam rus dilinde bir demok bilgisayardan biraz öwrenjek bolsa, kitap okujak bolsa rusça, ýani kirilisada. Ondan soň öwrenen adam neme bolýar? Nähildi şöyle duýudur da men sizin adamlar, menem sizlerden diýen bir düşünjäm tokýar da ortaga. Duygu bilen baglanýar. Ýani şonuň üçin şu wagt biziň türkmen halkymyz hemmesine jelladyna aşykdyr. Ruslara palet edendir. Şu wagt Ukraina, Rusya urup girdi, söwüş açdy. Şonuň üçin dogry bolsun, bolmasyn onu gazaplandyryp durany Ruslan gydyryp türkmenler. Ruslaryňky dogry diýär. Men şonu nan diýen diýär, men şonu dilini bilýän diýär. Näçe ýyldan beren bir otlar bilen diýär. Yok, esasy şol dilini emet diýär. 500 sözem bilsem menem teňkilik. Ya da ýene alalyň arada mediada habar eýledi. Hytaý SNG ýurtlarynyň diýär. Yani öz institutlaryna, üniversitetlerine okuwçy kabul edýär, muht kabul edýär. Ýöne bir şerti bilen Hytaý dilini bilmeli. Näme üçin bilmeli? Hytaý dili mezburmy? Sen o Hytaý dili öwrenmäne giden gowa. Näme diýär? Hüner öwrenjek bolup gitýär. Doğrumy? Öz ýurdunda hüner ýok, öwrener ýa-da. Haýsy ýurt olaýsyn. Bir az özüňden nemere. Indi gazaklarym ýekyn edip durýar Hytaýa türkmenlerim ýekyn edip. Indi ýa-ki özümizden alaly türkmenler geldi, öwrenip geldi, 4-5 ýyl okady, dilini öwrendi. Ýa Hytaýça bilen men sizinki diýär. Nefesinde beýnisiniň düýbünde men Hytaýça bilen menem şolaň adam diýär. Ondan soň ana özümizde orkestradan Hytaý firmaly işledik 2011-nji ýyllardan Açjapardan Akhumet biri bardy. Nemeler 5 wagtdan namaz okuýdy bolyn. Hytaýlar oňa neme diýär? Amin diýär. Akhumet diýär. Amin demek ýani o mene diýdi da. Ondan soň ýanky türkmen oglan özü ene satda türkmençe etýär diýdiler. Ondan neme perwatçyk terjemesi da şotar. Elektr brigada. Ondan soň ýanky Hytaýda okap gelen doğrumy? Eýem kalbyny, ýüregini berip durýar Hytaýlara. Bir de düşman hukmunda heretýär, Hytaýlara dost hukmunda. Ýaşanda men toprağımdan
men toprağımda yaşaýar, dogulanda men toprağımda doguldy, göbek kan taýda dogdy. Ýöne ýüregini taýlar aldypdyr. Şolaryň nemesi? Ýeňre aýdanda hyzmatkary. Agraklydan bar onuň da. Şolaryň hyzmatkar jan ten bilen şoňa taýdyp ýakyp ýatyr taýlar. Mana şonuň ýaly eder ýa-da döwlet gurulşy bolan ýurtlar öz dilini ösdürýär. Nire barsa onun özünden öňürtüşi dilini ösdürýär. Ene şimdi şu SNG'den baran okuwçy oglanlar gaýdylar, dilini öwrenen geler, näme içine çökerler SNG'nin içine. Mutişkär olsaňlar. Taýlara yaranjak bolawym sen näme baýlygyň wagram bolsa, näme kepçiligiň bolsa şolar bilen paýlaşar wepaly hyzmatkarlar bolup geçýär. Aýlyjy. Biziň ýurtda näme diýerler? Arkadagy, serdary, şonuň ýaly näme dip ana asmanyň dury, ýöne urşumda ýok. Şowur zatlar gaýtalandy, şowur sözjükler gaýtalandy. Ondan kitaplar hem şonuň ýaly öwredilen kitap. Şu ýüz näme näşe, mesela ýüz boldy. Burun göz kalan ýer ýaňa me ýa-da şitaş çukurjuk me ýa gözüň ýaşagy gaşyň aralygy bilen hem ady bar eken hikmet. Yani köne Türkiýede. Döwle bize öwredilen o. Ene indäksini aýtýanda men. Ýa-da kitap ýok bizde, edebi kitap ýok. Fazat öwrenip bolajak. Açan kitapym Gurban Olynyň, oty Gurban Olynyň, iti şonuň ýa bolupdyr da başga zat ýok. Ya bir hüner öwrenip bilen menen elektrik bolup işlerim aňalda bolýan. Elektrik näme ýok da, kitap ýok, elektrik öwrenip bolar, elektrik. Ya Türkçeden öwrenmeli, ya Orçadan öwrenmeli, ya İngilizceden. Ondan ýa kaçymyz ýaly dil walygymyzdan pes bolansoň çagamyz bilen gürleşýär bolýan. Men diýip alaýda, mesele özümden alaýyn men. Hembeşi diýen ýalam şonuň ýaly bir zat düşündirjek bolýan, ýöne söz walygym az bolansoň ýerine düşündirip bilemok. Soň güýje geçmeli bolýar. Düşündirjek bolsaň, ýani bir iş etdirjek bolsaň, ýa bir zat düşündirjek bolsaň, soň güýje geçmeli bolýar. Güýç sözleriň üstüne ulanmaly bolýar. Ýa-da men çagam maňa düşündirjek bolýar, içki duýgusunda adyny olam edilmeýän dil walygy pesä. Olam şonuň ýaly ýa gahar eder, ýa ökeler, ýa söwüni başlar. Ya da iki tane erkek adam bolup düşünüşü bilen dok. Näme bir Türkiýe söz vardır. Ümme düşden, Türk sözüne kim düşmeli diye. Şonuň ýaly dil walygy ýok bolsa ol maňa bir zat düşündirip duran, men şonu aňlajak bolmaly bolýanda, näme diýjek bolýandy. Onam hemme şey bilen var. Ondan şu dil walyk ýa er ayal arasındaky nemeler, düşünşmelikler, yani öýüň düşünşmelik däldi, yani öýüň içindäki gatnaşyklarda gürleş, yani gepleş, şol sen gürleş tapady ýok. Söz walygymy az bolansoň çitden bit bolýar derler. Ondan türkmenler nähil diýip aýdýan bir-birinden düşünşmäni ýören 5 minutdan aňryk geçse söwünüp başlayan adamlar şu dilin yetmezçiliğini edýän oýuny da. Çağlaryň bilen gürleşden Türkiýe, yani Türkiýanyň türkçesinde gürleşýärler denilýär. Türkmenistanyň türkçesinde yetmezçilik kän, yani ýatdan çykarylan ýörit edilen olar. Ýörit edilen. Ya da ene bir zat özüňe düşünjek bolsaň, Rus sözlerini goşup görýän.
türk sözüniň oşgar öjel bolup ýani men diliň içi. Şonuň ýaly bolupdy. Döwlet dili diýip bir baýlaşdyrylan dilimizem ýok şu wagt Türkmenistan. Şol döwlet diýip ulanýan diktorlaryň arkada serdar sowgat berdi, çagalara muny getirip berdi, onu getirip berdi. Biziň aladamy dedi ya, şo bir arız sözüň içinde başga da hiç neme ýok da. Yani dilçiler çıkıp geplen o. Dilimiz baýdal, neme, radioda geplen ok, telewizorda geplen ok, mediada ýok dilçiler. Şolardan edebiýatçylar ýok, bir neme baýlaşdyrylan türkmen dilinde ýazyp ýa neme inde radioda köp adam okumana wagt bolan ok, iş güç ýa ulagda wagty radioda dinlenýär, çölde olar, nemede taýhançylykda olar. Radionyň şu taýda edebiýat aýdylsa, yani mesela ýa iksanada güründe şolýan baýlaşdyrylan dilde geplese oturýar ol ýoşluk bilen beýinde. Senem ulan başlaýan sözler. Şol zatlaryň hiç gaýty ýok da biziň ýurtda. Özüňem örgütlen bilen zokýan aýtdyň da, yani düşünüp bilen zok, düşünüp bilsen etdekün örgütlenme bilýän, yani bir meseleň urunda. Meseleň urunda bir ara gelip bilýär. Yani her kim düşünjeni aýtýar, pikirini aýtýar, dogry tarabyny taýlaýan, şoň urunda hereket edýän, ýalňyş tarabyny garaýryan. Ýa Sirin aýtjaňyz bagda aýtyp bilersiňiz. Wagtymyzdan Dogry diýäňiz. Şoň üçin özümize dönmeli, dilimizi arassalamaly, gaty hem garyplaşdy, hem nähil diýen hapalaşdymy diýilen, hem ýalňyşmy ulandymy termin. Ýene-de söz yetmezçiligi da berde. Şu bizim özümizin dilimizden şu kevat ene gurriyat velin şol ulanyan sözümüzü ugulayadık görýän welin ya arap sözü çykýandyr, ya fars sözü çykýandyr. Gatwara köpse fars sözü, arap sözü, rus sözü garym gatyp molup giden türk sözüniň, türkçe türk sözüniň gaty nemesi az içinde, ulanyan sözümizin içinde. Şonuň üçin özümizin eýýän şol aktarmaly öňkünemelerden şu öz sözümüzi biraz dikeltmesek bolanak. Başka türlü biz aramızda düşünüp bilen de dilimizi arassalamaly, birinji bilen arassalamaly, has baýlaşdyrmaly, ullanşly bir ýagdaýa getirmeli da bu dili. Ullanşly ýagdaýa getirip, ondan soň bir dinamik östürüp başlamaly many. Olmasa hiç geljegimiz ýok. Dil diýetvelin gat önemli zatdy. Dilin olmasa geljeňem ýok. Sen nira başga bir kultura sap gidersin. Bir Arap kulturasyna saparsyň, bugünkü ýanak bar ya araba neme dip durs, tapıp aşık bolup dursa, ya ruhsa aşık bolup dursa, özümüzü bilemez, tananmaz da. Bu da dilimiz bilen tanaýaňa. Nesilden nesile dilimiz bilen geçýär. Dil garyplaşsa, biziň eýýän ol geçiriljiligimiz petelýär. Ondan soň biz artyk özümüzi ýitirip başlaýat, kimligimizi ýitirip başlaýat. Kimliksiz bolsaň bolmaýar. Başga bir kimligiň aşagyna girmeli bolýar. Bugünkü başymy diýana. Arap kimligine girýändir, ya rus kimligine girýändir. Şoň üçin özümizin kimligimizi gazanmaly bolýar. Kimligimiz ýokdur bizde. Familiýamyzdan belli, owa ýewa. Ýa. Ýok, kimligimiz ýok. Şoň üçin özümize dönmeli, özümize. Gaty uzağa da çekmeli. Demedi. Olmaly. Neme goşgaýan bir tane mysal bereýin. Ine dinamik dil baýlaşanda dinamik ösmeli. Ösmeli da ýani. Şonda ine meýan aýtdyk, elektrik okajak boldum. Türkmençe
Yani Türkmenistan Türkçesinde şu kitabı yok elektrik. Doğru mu? Şolansan teknologiýanyň getirýän dilleri var da. Mesela İngilizce daha açık näme bolýan bolsa ya bir demok türkler priz diýä bolsa şonuň hemme atlaryny türkmençe getirjek bolan sen öneden yani Türkmenistan Türkçesinden ýa-da jemmi türkçe sözlerinden mesela Altaýda vardır, ya Kazaklar da vardır. Bilmedim Türkiye Türkçesinde vardır. Şolardan alıp kök sözler yani kökü Türk sözlerinden alıp çok tava yerleştirmeli bolýar. Olmasa çok tava yazdyňam da. Yazdyňam da. Orsça şu adyny orsça yazsam, rus dilinde yazsam ya da İngiliz dilinde yazsam sen näme sen öz dilin däl ha. Ýene sen şu garyp dilde. O kitap yazanyň peýdasy bar. Öyle sade näme diýen men durayın. Sağ Öyle. olasın. Sağ olun, dinleýäniniz üçin. Sağ olun. Sağ olun sizin çağrınız için.